Mar velayetinde ilatyň suw üçünçülügindäki bökdönçlükleri ýitileşýär. Şäher ýerleriniň ýaşaýjylaryna günüň dowamında bir sapar suw berilýän mahaly oba ýaşaýjylary bu üçünçülükden dolu diýen ýaly mahrum edilýär. Adamlar öýlerinde näme boş gap tapsalar olary suwdan doldurup goýýarlar. Yerlik häkimet wekilleri ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp şatlyk şäherçesine 15 gün töweregi suw berilmejekdiklaryny duýdurýarlar. Dip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Sewitiň owalarynda hojalyklara suw tas berilmeýär diýse kem bolar. Ýaşaýjylar özleriniň suw zerurlyklaryny üpçün etmek üçin 300-400 manat töläp suw satyn almaly bolýarlar we hojalyklaryndaky howuzlaryny suwdan doldurýarlar. Hemme adamyň muňa güýji ýetmeýär. Käbir owa ýaşaýjylary 2-3 goňşy bolup birleşip bir suw maşynyna töleýärler. Soňra olar şol maşyndaky suwa 2-3-e bölüşýärler diýip habarçy aýtdy. Şäher we owa ýaşaýjylarynyň ençemesi Sewitde emele gelen suw krizisiniň näçe wagt dowam etjeginiň belli däldigini aýdyp, häzirki günde özleriniň suwa az mukdarda ulanmagy çalyşýandyklaryny hem belleýärler. Ýurdun günorta gündogor velayetinde ilatyň agyz suw üçünçülügindäki problemalar geçen hepdäniň ahirinde ýüze çykyp başlady. Şu hepdäniň başynda habarçylarymyz Mary şäheriniň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna agyz suwunyň ençeme günbäri bölekleýin berilmeýändigini habar berdiler. Käbir adamlar etrapdyr owalardaky öýlerine ýa-da şol ýerlerdäki dogan garyndaşlarynyň öýlerine wagtlaýyn göçdüler. Ýaşaýjylar bu ýerde beýlekler bilen bir hatarda hajatxana zerurlyklaryny kadaly amal edip bilmeýärler. Şäherde suwsuz galmak gaty kyn. Dip habarçy 30 ýanwarda aýdypdy. Habarçymyz şonda etrapçylaryň bir aýlap suwsuz galmagynyň mümkindigi barada resmiler tarapyndan tasdiklanmadyk maglumatlaryň bardygyny hem belläpdi. Azatlyk Sewit ilatynyň suw üçünçülügindäki bökdönçlükleri we olaryň bolaýmagy mümkin sebäpleri barada yerli suw edarasyndan maglumat almaga çalışdy. Ýöne redaksiýamyzyň 1 fevralda ikindine çenli telefon arkaly eden synanyşyklary netijesiz boldy. Bellesek Sewitiň suw üçünçülügindäki bökdönçlükler Garagum we Murgap derýalarynyň suwy doňan soň öz akymyny üýtgedip bölekleýin çölüň içine akyp başlamagy bilen Mary döwlet elektrik stansiýasynyň ätýaşdaky suw saklaýjy kölden suw alyp uly suw nasoslary arkaly emeli usulda elektrik öndürip başlan mahalyna gabat geldi. Azatlyk bu ýagdaýlar bilen Sewit ilatynyň suw üçünçülüginde emele gelen bökdönçlükleriň arasynda haýsydyr bir ara baglanyşyň bardygyny ýa ýokdugyny häzirlikçe anyklap bilmedi.